Ähliňize salam dostlar. Hisar Studio hemde Türkmen Sport TV kanaly Katar 2022 Dünya Çempionatında bolup geçýän futbol täzeliklerini siziň dikkatyňize ýetirýär. Egerde şeýle videolaryň köpräk çykmagyny isleseňiz kanalymyza agza bolup hemde öz pikirlerinizi tesvirlerde ýazyp galdyrmaňyzy haýyş edip habarlanmaza başlaýar. Argentina ve Meksika dostluğundan olan habarçılar Messi'den futbolda sen güçlü ýa-da Ronaldo şeýle ol Gana bilen bolup geçen dostluğunda sen suratyň ýanynda öz golunu nişanlady. Sen bu barada näme diýip bilersiň diýip soradylar. Ol şeýle jogap berdi. Aslında bu sorak maňa yaramaýar. Ýöne menden Ronaldo güýçli, men şeýle pikir edýärin. Onun futboldaky statistikalary muntasyklaýar. Ýöne kimden güýçliligini biz däl, biziň jan köýerlerimiziň özleri bilýärler. Biz köp ýyllardan bäri ýokary derejede futbol görkezýäris. Bu soragyňyz kän bir ýerlikli däl. Ol öz goluny men suratymyň ýanynda nişanlady diýersiňizmi? Men Portugalia bilen Gananyň oýunyny dolu görmäge wagtym bolmady. Ýöne oýundaky şol pursaty maňa görkezdiler. Bu men üçin ýakymly, men oňa hormat goýaryn, diýip jogap berdi Leo Messi. Messi'nin golu ve gol uzatması sebeple Argentina Meksika'nı yeňilişe sezawar etdi. Jahan Çempionatı 2-nji turundan orun alan bu oyunda Argentina 2-0 hasabında yeňiş gazandy. Oyunun 61-nji minutunda Leo Messi Di Maria'nın uzatmasyny gol öwürdi. Aradan köp wagt geçmänkä Argentina futbolçysy Fernandes hem gol urdy. Bu oyunda Leo Messi bir gol ve bir san gol uzatmany hem adyna ýazdyrdy. Şeýlelikde Argentina 3 açko bilen 2-nji oruna göterildi. Dün Fransiýa Daniýany ýeňip topordan ilkinji bolup çykmagy başardy. Dün gol geçen oyunda Fransuzlar 2-1 hasabynda yeňiş gazandylar. Oyunun 1-nji bölüminde hasab açylmady. Ýöne oyunun 2-nji bölüminiň 61-nji minutunda Kylian Mbappé hasab açdy. Şondan biraz geçenden soň Daniýa futbolçysy Christensen hem gol urup hasaby deňledi. Oyunun ahirki minutlarında Kylian Mbappé özüniň 2-nji golunu urup Fransiýa 3 açkony ýazdyrdy. Şeýlelikde Fransiýa 6 açko bilen ilkinji bolup topordan çykmagy başardy. Argentinanyň yeňilişe sezawar eden Saudiýalylar Polşa bilen bolup geçen oyunda özleri hem yeňilişe sezawar boldy. Dün Polşa bilen Saudiýa Arabistanyň arasynda bolup geçen oyunda Saudiýalylar gowy oýun görkezende bolsalar, nolik hasabynda yeňilişe sezawar boldy. Oyunun 39-njy minutunda Lewandowski'nin pasyny Zelenski derbede tarap anyk gönükdirip oyunda hasab açdy. Oyunun 1-nji bölüminde Saudiýalylar oýunçysy Salim Aldisari penaltydan gol urup bilmedi. Oyunun 82-nji minutunda bolsa Lewandowski gol urup hasaby 2-0 ýetirdi. Bugünlükçe bizde şular dostlar. Egerde videomuz göwnüňize ýaranmasa like basmak hemde öz dostlarymyz bilen paýlaşmagy unutmaň diýip siz bilen hoşlaşýaryn.